Merdan, Ne? pul var adaydı maysak nälik görden anlarım goý görýän jadaklar. Ne amaydı mı? Pul. Pul var mı? Pul barada. Pul var arada mı? Pul var arada aysan katı gowu arýan soňundan pulum bermeli bolýar. Beraýer ýerine. Hani şokuny jalyp barany konsert. Dostum. Tekenizi Mart bayramını kutlu olsun. Hadi şoku. Kimde bolsaň şonuň burnu ýokarda. En kimde ýok bolsaň egekdir başy. Ana gurrun bersen özüň hakynda. Aýtyn kimiň dosty, kimiň ýoldaşy. Dostlarym gitdiler arany ýaçar. Dostu del, seni saýlady olar. Ýyly degenler jek bolsalar haçan. Şatlyk däli seni paýlady olar. Ýyly degenler jek bolsalar haçan. Şatlyk däli seni paýlady olar. Bile. Pul pul pul. Sen günahkar bolmagyna dostum. Pul pul pul. Sen sebäpkär ýykylmagyna masala. Pul pul pul. Senin üçin gyzykdy der adamlar. Atel bolsa onlar üçin kim medar. Ay güvene. Hadi şoku. Uyuktun sabı ayak astına. Pul ýerse jany çykka köplerim. Şundan düşman sen aslına. Görýär kara dengiň köplerin. Dostlarym gitdiler arany ýaçar. Seni başlaryna tejetdi olar. Hany görüň bersen kimdigi açyk. Näme üçindir seni taýlady olar. Hany görüň bersen kimdigi açyk. Näme üçindir seni taýlady olar. Hany pul pul pul. Sen günahkar bolmagyna dostum. Pul pul pul. Sen sebäpkär ýykylmagyna masala. Pul pul pul. Senin üçin gyzykdy der adamlar. Sen bolsa onlar üçin kim medar. Pul pul pul. Sen günahkar bolmagyna dostum. Pul pul pul. Sen sebäpkär ýykylmagyna masala. Pul pul pul. Senin üçin gyzykdy der adamlar. Sen bolsa onlar üçin kim medar. Sen bolsa onlar üçin kim medar. Alo. Berde ara ýygyna alaňsaň berde o. Berayda şu aldyňa ýygyna bersek diýip aldyňa. Bersek diýip aldyňa berde ýygyna. Ber ona reski. Sen tu çukuza pul ýygyna algymat mı şto şu. Şu algymat şu jaňa dotyna çaltrak getirýin diýip.